Wahlul ukdeten min lisani yefkahu kawli. Allahümme inneke afuvun kerimun halimun azimun tuhibbul afve fa'fu anna ya rabbel alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulina seyyidina ve nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve ba'd. Esselamu aleyküm muhterem cemaat. Allah tebarek ve teala'nın tevfik, hidayeti, afiyeti, mağfireti cemiamyz üzere bolsun. Kadyr bolujy Allah subhanehu we taaladan iki dünýe abatlygyny sorap hemmämizi jennetde jem etmekligini ýagny mundan beýläk yslama ýardam bolup yslama zyýan berjek bolýanlara Allah taala temmisini bersin diýip soraýar. Aslynda wagyzy nesihaty başga adamlar bilen gürleşipdim. Biri keselleýän diýip gelmedi. Ýene biri häzir gelmän dur. Ondan soň özümiz çykmaly bolduk. Onam häzire çenli garaşyp, hatda şu hadysy bir öň, öňräk bir okapdym, ýöne häzir bir, bir gezegem gaýtalap ýetişmedim. Allah günämizi geçsin, eger ýalňyşsagam. Pygamber aleyhissalatu vesselamyň keselläp, haçanda Wallahu alem Omar razyýallahu anhu bir sahaba bilen bir oturan sahabalaryň arasyna gelenliginde ýanynda bir kiçijik oglan wagty eken, şo sahabaň ady ýadyma düşenok, Ibni Mesud ýa Ibni Abbas, Enes ibni Mälik bolmagam mümkin, şolaryň birini getirenliginde sahabalar Omar ýanyna bir ýaş oglany tirkäp ýör diýen ýalakga bir äheň aýdanlarynda Omar razyýallahu anhu Pygamber ýagny Izä jä surasynyň hälki Kuranda Kul huwalladan ýokarda Tebbet bar, Tebbetden ýokarda Izä jä bar. Şo surasynyň nä şo suranyň näme üçin inendigini şol adamlardan soranda her kim özüçe jogap berenden soň ýaňky ýaşajyk oglandan soranlygynda Pygamber aleýhissalatu wesselamyň ölümini buşlaýan sura bu bir täwili diýip aýdan eken. Indi Pygamber aleyhisselam öz etmeli işini edip boldy. Indi öz Robbuna duşmalygynyň habarlygyny ýatlanlygynda adamlar hä ylym ýaşda däl eken, ylym okamakda we öwrenmekde, eşitmekdedigini bilişipdiler. Şonuň ýalakka indi bärde ol buňa degişli dälem bolsa Pygamber aleyhisselamyň keselländen soň özüniň iň ahyrky wesýetleri diýip getiripdirler Tenbihül Gafilinden aldyk diýipdirler. Pygamber aleyhissalatu vesselam kesellänliginden soň Ali ibn Ebi Talib razyýallahu anhu lemma nezelet iza jaa nasrullahi vel feth merida Rasul sallallahu aleyhi ve sellem. Haçanda Iza jaa surasy Allah tarapyndan inenliginde Pygamber aleyhissalam keselledi diýdiler. Pygamber aleyhissalama maglum Jebraýyl aleyhissalam geldi, Eý Muhammet, näçe ýaşy sorasaň sora, Bereli, ýöne ölüjisiň diýip aýtdy diýdiler. Bir hadysynda. Şonda Pygamber aleyhisselam belli derejede, 63 ýaş, meselen, Allahdan dilän, şony-da Allah şoňa beren. Nämäni söýýän bolsaň söý, ýöne şo zatdan sen aýrylyjysyň diýip aýtdylar. Näme iş etseň et, Şol iş bilen jezalanujysyň diýip aýtdylar diýip Pygamber aleyhisselam hadyslary bar. Her kim eden işi bilen jezalanýar ýöne bärde aýdyljak bolýan zat şol ýaşynyň wagty ýetenliginde şol wagtlarda Izä sura şol wagtyň öňlerinde gelen eken. Pygamber aleyhisselam indi ölüme ýakyn bolup kesellän eken. Fema lebise en haraja ilen nasi ýewmel hamisi we kad şudde ra'suhu bi'isabihi فرقي المنبر وجلس عليه مصفر الوجه تدمع عيناه ثم دعا ببلال بأن ينادي, ينادي في المدينة أن اجتمعوا لوصية رسول الله صلى الله عليه وسلم فإنها آخر وصية لكم Pygamber aleyhisselam şol wagtda Kesellän wagtynda minbere geldi, kellesem ýalyk bilen bek daňylan diýdiler. Ýagny, indi keselli adamynyň maglum bolşy ýalakga kellesini daňýarlar. Kellesini bek ýalyk bilen daňylan halynda, ýüzleri saralan, gözlerinden ýaşlar akyp duran halynda minbere gelip oturdy. Käbir rowaýatlarda iki omzuna girip getirdiler diýip. Ýagny, oturyp Biläle azan aýtmagy, adamlary çagyrmaklygy buýurdy. Çünki adamlar üýşsün iň ahyrky wesýetidigini duýdurdy. Iň ahyrky Pygamber aleyhisselam aýtjak zatlary dygyny duýdurmaklygyny aýdyp azan aýtmaklygy çagyrmaklygy aýtdylar. Fenada Bilalan Bilalun Fejtema'a sagiruhum we kebiruhum we tereku ebwaba buýutihim mufettahaten we eswakahum ala haliha hatta harajetil azara min hudurihinne liýesma'u wasiýete Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem hatta gassal mesjidu bi ehlihi wen-nebi sallallahu aleýhi we sellem ýekul wessi'u wessi'u limen wera'ekum. Bilal razyýallahu anhu azan aýdyp çagyrandan soň, öýde uly-kiçi diýmän hemmejesi gaýtdylar, öýleriniň gapysyny açyk halynda taşlap. Bazarlaryny şo durşuna äpberip hemmejesi gaýtdylar, çünki Pygamber aleýhissalatu wessalamyň iň ahyrky wesýetleridi. Mundan aňyrda Pygamber aleýhissalatu wessalam minbere çykyp, Pygamber ýa bolmasa mesjide gelip Pygamber diýilýäni indi görülmejekligi alamatydy. Hatda öýünde oturan, töründe oturýan uly gyzlara çenlä Pygamber aleýhissalamyň wesýetlerini diňlemäne çykyşdylar. Hemmesi uly-kiçi diýmän, aýal-erkek diýmän hersi özüniň ýerli-ýerinde gelişdiler. Mesjit jyda dolup, hatda Pygamber aleýhissalam aýtdylar, Giňelşiň, ýagny ýerleşiň, ýer berşiň, yzyňyzdan gelýänlere-de ýer berşiň, süýşüşiň diýip aýtdylar. Summa kâmen-nebi sallallahu aleýhi we sellem ýebkî lillâhi we ýesterji'u, fehamidallaha we esnâ aleýhi we sallâ alel-enbiýâi we alâ nefsihi aleýhim es-salâtu wes-selâm, summa kâle ene Muhammed ibni Abdillâhi ibni Abdilmuttalib ibni Hâşimil Arabiýil Haramiyil Mekkî ellezî lâ nebî ba'dî. Pygamber aleyhissalatu vesselam adamlar gelip ýerleşenlerinden soň Pygamber aleyhissalatu vesselam ýerinden turdular, sterja etdiler. Ýagny haçanda musulman adama adam öz musulman dogany dünýeden ötenligini aýdylanda Inna lillahi we inna ileýhi rajiun diýip, biz Allahdan gelen we Allaha gaýduwjy diýip aýdylýan Allahdan geldik, Allaha-da gaýtjakdyrys diýip, ýagny göýä ölüme aýdylýan zatlary aýtdylar Pygamber aleyhisselam. Ondan soň pygamberlere salawatlar okaşdylar. Ondan soň özüne salawat aýtdy Pygamber aleyhisselam. We aýtdy, Men Abdyllaň ogly Muhammet. Abdylla Abdylmuttalybyň ogly, Abdylmuttalyp Häşimil Arabyň ogly, ýagny Häşimlerden, Arabylardan, Haramylar, Mek, ýagny Mekgeden şol zat men, menden soň pygamber gelmeýän iň ahyrky pygamber men diýdiler. Eýýuhen-nas, i'lemû enne nefsî kad nu'yet we hâne firâkî mined-dunýâ we iştektu ilâ likâi Rabbî fewâ huznâhu alâ firâki ummetî. Ondan soň aýtdylar, Eý adamlar, bilip goýuň, meniň nebsim wagty geldi, ejizledi. Men dünýeden aýrylyp, Allaha duşmaklyga aşykdym. Ol wagtam ýetdi. Ýöne maňa bir gaýgy zat bar, ol zat men öz ymmatymdan aýryljaklygym gaýgy diýdiler. Mäzä ýekulune min ba'di Allahümme sellim, sellim. Menden soň meniň ymmatym näme aýdarka, nähilekge adamlar bolarka, Hudaýa olary salamat et, olary salamat et diýdiler. Ýagny olary musulman halyna bolsun, musulman halyna bolsun. Eýýuhen-nas, isma'u wasiýeti we'uha wahfazuha welýubelligiş-şahidu minkumul gaibe fe inneha ahiru wasiýeti lekum. Eý adamlar eşdiň meniň wasýadymy we ony ýagşylap öwreniň we biliň ýat tutuň çünki şaýatlar gaýyplara habar bersin diýdiler. Şu wagt eşdip duranyňyz eştmediklere ýetiriň. Çünki bu meniň ahyrky wasýadym diýdiler. Eýýuhennas kad beýenallahu lekum fi muhkemi tenzilihi ma uhille lekum we ma hurrime aleýkum we ma te'tune we ma tettekun fe ahillu halalehu we harrimu haramahu we aminu bimuteşabihihi we a'melu bimuhkemihi we a'tebiru biemsalihi Sümme rafa'a ra'sehu ile's-semai fekale Allahümme bellagt feşhed. Ondan soň Pygamber aleyhissalatu vesselam. Aýtdylar, Eý adamlar, Allah Tagala size özüniň Kur'anynda, kitabynda size kitabyny iberdi we onda halal zatlar näme, halal zatlar näme, haram bilen haramy, hala, ýagny halal bilen haramy açyklady. Allaň buýranyny ediň, gaýtaran zadyndan gaýdyň diýdiler. Onda nämäni halal görseňiz halal biliň, nämäni haram görseňiz haram biliň. Onuň müteşäbihlerine iman getiriň diýdiler. Ýagny käbir aýatlar bar, Allah tebarek we taala onuň manalaryny biler diýip goýulýan ýa bolmasa müteşäbihlerini ýagny oňa iman getiriň diýdiler. We onuň hökmi bilen hökümleniň diýdiler. Pygamber aleyhissalatu vesselam bir hadyslarynda başga Bozuklyk gerek däldir, Allanyň hökmünden başga höküm bardyr, ýa bolmasa, ýagny şoň bilen hökümlenmeklik ýagşydyr, Allaň hökmüne görä ýagşy höküm bardyr diýmeklikden başga azgynlyk gerek däldir diýýär. Häzirki zamanada Allaň hökmüni gyra aýrylyp, her hilekge gowy hökümler ýalakga edip, hökümler görkezmeklik, ondan başga azgynlyk ýokdur diýýär. Şonuň ýaly Allaň hökümleri bilen hökümleniň we Onuň mysallaryna ygtybarlanyň, ybrat alyň. Ondan soň kellesini asmana göterip aýtdylar, Hudaýa, men aýtdym, ýetirdim, Sen-de şaýat bol diýdiler. Ýagny özüniň ýetirmeli zadyny ýetirişini. Eýýuhennäs iýýäkum we hâzihil ehwâ ýagny hâzihil ehwâ'ed-dalâletel muzilletel Ba'idetu minallahi taala we minel jennetil karibetu minen nar. We aleykum bil cemaati vel istikameti fe inneha karibetun minel cenneti ba'idetun minen nar. Sümme kale Allahumme kad bellagt. Ondan soň aýtdylar, Eý ynsanlar! Size saklanmaklyk wajyp bolsun, hökman saklanyň, şeýle bir azgynlyklar Allahdan daşa düşürýärdi. Allah tebarek we taalaga ýakyn edýär, ýagny dowzaha-da ýakyn edýär diýipdirler. Size ýapyşmaklyk, jemagat bolmaklyk wajyp bolsun. Allaň buýrugynyň üstünde egrem-bugram ýa bolmasa pellek-sellek etmän, göni durmaklyk size wajyp bolsun, çünki ol jennete ýakyn edip dowzahdan daş edýän zatdyr diýdiler. Ýagny Allaň hökümlerine, Resulynyň hökümine mähkäm durmaklyk, Allaha ýakyn edýän, Onuň gaýtaran zatlaryna ýa başga hökümlere hökümlenmeklik Alladan daş edýän zatlar şolara bek boluň diýişdiler. Eýýuhennäs! Allahu ýagny Allaha Allaha fi dinikum we amanat amanatikum Allaha Allaha fi ma malakat eýmanukum فأطعموهم مما تأكلون وألبسوهم مما تلبسون ولا تكلفوهم ما لا يطيقون فإنهم لحم ودم وخلق أمثال أمثالكم ألا من ظلمهم فأنا خصمه يوم القيامة والله حاكمهم الله الله يعني الله الله في النساء أوفوا لهن مهورهن ولا تظلموهن فيحرمكم حسناتكم يوم القيامة ألا هل بلغت Ondan soň aýtdylar, Eý adamlar, ýagny Allaha Allaha diýmekligi Alla tabşyrýan diýen ýaly derejede. Ýagny Alladan gorkuň, Alladan gorkuň, Allany ýatlaň, öz diniňizde. Ýagny dini tutuşyňyzda Allany ýatlap tutuň diniňizi we amanatyňyzda Allany ýatlaň diýdiler, eliňizdäki amanat zatlarda. Alla bilen ýatlaň, Alla bilen ýatlaň, özüňiziň eliňizdäki gullara, olara öz iýen zadyňyzdan iýdiriň, öz geýen zadyňyzdan geýdiriň. Olaryň götermejek zadyny üstlerine ýüklemäň, çünki olaram siziň ýalakka etden-gandan halk bolan siziň ýaly adamlardyr diýdiler. Kim olara zulum etse, onuň dawagäri mendirin kyýamat güni diýdiler. We onuň hökümdary-da Allah Tagaladyr diýdiler. Ýagny, Allany ýatlaň, Allany ýatlaň öz aýallaryňyzda diýdiler. Çünki olaryň möhürlerini wepa ediň, olaryň möhürlerini ödäň diýdiler. Olama olara zulum etmäň. Çünki olara nahak ýerden zulum etseňiz, hasanadyňyz kyýamat gününde haram ediler. Ýagny eden ýagşy işleriňiziň sogabyndan galarsyňyz, eger-de olara nahak zulum etseňiz diýdiler. Hudaýa ýetirdimmi diýdiler. Eýýuhen-nas, ku enfusekum we ehlikum nara we allimuhum we eddibuhum fe innehum indekum awanun we amanetun, ela hel bellagt. Eý adamlar! Özüňizi we öz ähliňizi dowzahdan saklaň, otdan saklaň! Olara ýagşy zatlar öwrediň we olara edepler beriň, çünki olar siziň ýanyňyzda amanatdyr, amanat. Hudaýa ýetirdimmi diýdiler. Ýagny, öz eliňizdäki maşgalalaryňyz, öz eliňizdäki çagalaryňyza ýeke bir oka diýmeklik bilen däl-de, nähili okamaly, nähili bolmaly, nähili edepli bolmalydygyny kiçiliginden öwretmekligi Pygamber aleyhisselam bize öwretdi. Olara öwrediň, bildiriň, olary edepli ediň diýip, çünki olar siziň öz çagaňyz ýalakka-da bolsa, olar size Allah tarapyndan berlen amanatdyr diýdiler. Allah tarapyndan goýulan size saklaň diýlen zat amanat zatdyr diýdiler. Çünki hatda bendäniň özüniň gözi, özüniň agzy, özüniň jesedi, özüniň eli-de Allanyň öňünde amanatdyr. Muny pul berip, ýa bolmasa ýöne ýerden gazanan zady däldir. Ýokdan bar eden ony Allah Tagaladyr. Allah Tebarek we Taala Kurany Kerimde Ynsan surasynda ýatlaýar, Ynsanlaň ýadyna düşmeýärmi, hiç zatdylar, biz olary bar etdik diýýär Allah Tebarek we Taala. Ýagny ew kema kal. Ynsana özi ýatlap, Allah meni şu güne ýetirdi. Indi men Allanyň memleketinde Allanyň beren jesedi bilen günä etsem nähili bolarkam? Diýip ýatlasyn diýip ýatladynşy. Eýýuhen-nas, ati'u wulata umurikum we la ta'suhum we in kana abdan habeşiýen mujda'an fe inne men ata'ahum fekad ata'ani we men ata'ani fekad ata'allah we men asahum fekad asani we men we men asani fekad asallah ela la tehruju aleyhim we la tenkudu uhudahum ela hel bellagt. Eý adamlar, siziň başyňyzda baş bolýan, ýagny wulate umurikum aslynda halyfa diýmeklik. Allanyň dinini, Allanyň hökümini üstüňizde, şoň hökümi bilen hökümlenip, şoň hökümini ýöredýän emirlere, halyfalara boýun boluň, olara günäkär bolaýmaň. Eger-de olar burny kesik ýa gulagy kesik gara gulam bolsa diýdiler. Häzir käbir aýaty kerimelerde Estaizubillah ýa eýýuhellezine amanu atiullaha we atiur rasula we ulil emri minkum fe in tenaza'tum ferudduhu ilallah ilallahi wer rasuli in kuntum tu'minune billah Allahu alem ew kema kal şular ýalyrak aýatda. Eý iman getiren adamlar! Allaha boýun boluň we Allanyň Rasulyna we üstüňizdäki emirlere, häkimlere! Eger-de çekeleşseňiz, oňuşmasaňyz, düşünmezlik bolsa, häkimler özleriniň hökümi bar, Allaň hökümi olara lazym däl boldy bu günki gün. Ýagny özleri dine garşy, dine laýyk däl, Allaň höküminden başga hökümi getirenliginde, Ferudduhu ilallahi werrasul diýdi. Onda Allaň hökümine we Onuň Resulynyň hökümine gaýdyň, eger-de sizler ahyret gününe Allaga ynanýan bolsaňyz diýip Allah Tagala şeýle aýdyp goýdy. Häzirki wagtda käbir ynsanlaryň düşünşine, häkim boldumy, käfirem bolsa boýun bol, ony sylan Allany sylan diýişdiler. Emma aslynda beýle däl. Eger-de Allanyň emir edip goýan adamlary, Allanyň häkim edip goýan adamlary Allaň hökmi bilen ýöränliginde, eger garagulam bolsa şoňa boýun bolmaklygyny Pygamber aleyhisselam buýurdylar. Eger-de Allaň hökmi bilen ýöräp, Allaň kanunyny ýöredip, şeýdip duran wagtynda kim oňa boýun bolsa, onda ol maňa boýun boldugydyr diýdiler. Kim oňa, maňa boýun bolsa, ol adam Alla boýun boldugydyr diýdiler. Ýagny, kim olara boýun bolsa, maňa boýun boldugy, kim maňa boýun bolsa, Alla boýun boldugy diýdiler. Allaň aýatyl kerimelerini, hadyslary ýöredýän adam, elbetde, Pygamber aleyhissalama boýun boldugy, o pygamberiň ýoluny, Allaň ýoluny ýöredýär. Pygamber aleyhissalatu wesselam häli-de aýdylyp geçildi, Ýehudylar 71 fyrka, hristianlar 72 fyrka bölündi. Musulmanlar, meniň ymmatym, ýagny meniň ymmatym 73 fyrka bölüner, diňe birleri o jennetdedir, galany otdadyr diýdiler. Ýa Resulallah, olar kimlerdir diýende, Olar jemaatdyr diýdiler. Olar haýsy jemaat, kimlerdir diýende, Edil meniň bolşum ýalakka bolýan adamlardyr diýdiler. Pygamber aleyhisselam. Şol adamlar meniň bolşum ýaly, her bir ýaşaýşynda meniň bolşum ýalakka, meniň hökmüm aýdylanda hökümlenýän adamlardyr diýdiler. Bilip goýuň, 73 fyrkaň 72-si otda, biri jennetde, o-da sahabalar soranda, meniň bolşum ýaly bolýan diýdiler. Haçanda Allanyň aýaty, haçanda pygamberiň hadysy diýlende, bize, göýä suwsap duran wagtymyzda suw berlen ýalakka kabul etmeli. Hatda aýaty kerimelerde Allah Tagala aýdýar, Isläp kabul etmeseňiz kämil musulman bolmarsyňyz, erkegiňiz aýalyňyz bilip goýuň diýýär. Isläp, suwsaňda nähili isläp suw içýäň? Şoň ýaly. Pygamber aleyhissalatu vesselam aýdýar, La yu'minu ahadukum hatta yekune hewahu teba'an lima ji'tu diýýär. Musulman bolmaýaňyz tä siziň isleg arzuwyňyz, höwesiňiz meň getiren zadymyň yzyna düşenine çenlä diýýär. Şonuň üçin Pygamber aýtdy diýlende, Allah aýtdy diýlende, başga zat aýtdy gürrüňi aýtmaklyk Pygamberiň we Allanyň kelamyndan ýagşyrak kelam bar diýen derejede äheň alynýar. Diniň özi şony red edip gaýtarýar. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam bir hadysda bir zady diýdi, pylany şeý diýipdir diýmeklik ullakan galat, käfirçilige jyda ýakyn bir işdir. Hatda käbir zatlarda ýatlap geçsek, käbir mezhep görnüşlerinde, mezhepleň haýsy birini alamyzda Izâ sahhal hadîsu fehuve mezhebi diýen Ymam Agzam. Haçanda sahyh hadys gelse meň hadysymyň üstüne, ýa meň gepimi ýok edýän bir sahyh hadys gelse, ol meniň mezhebimdir diýen. Eger Ymam Agzamyň yzyna düşjek bolamyzda-da sahyh hadysyň yzyna Ymam Agzam bolanda-da düşjek eken. Emma käbir zatlarda, akyda degişli zatlarda, ýagny akyda degişli däl zatlarda, onda fitne boljak bolsa, onda bize saklanmaklyk afdal eken. Eger-de fitne boljak bolanlygynda, saklanmaly däl zatlarda, görnüşi ýalakka özümizden alymrak adamlarda saklanmazdylar. Fitne juda uly zat, adam öldürenden, zyna edenden agyr zat. Pygamber aleyhissalatu vesselam bir işi şu hilem edipdir, bir işi bu hilem edenliginde fitne boljak bolsa, ikisinde-de Pygamber aleyhissalam edip görkezen bolsa, ejizräk-de bolsa, adamlar şony talap edýän bolsa, şony etmeklik afzal, wäjip hilegidir. Çünki fitne diýilýän zat bir adama zyýan ýetirýän däl, bitin musulmanlara zyýan ýetirýän bir şekdir ýa. Şonuň üçin umumy bärde aýdyljak bolnan zat mezheplik dälde, Allah tebarek we taala Kurany Kerimde aýdýar, La tarfa'u aswatakum fawka sawtin nebi diýýär. Sesleriňizi göteräýmäň, pygamberiň sesinden ýokaryk diýýär. Sahabalar pygamber aleyhissalamyň gapylaryna gelip, Ýa Ras, ýa Muhammet diýip gygyryşar ekenler. Howludan biziň häzirki adam çagyryşymyz ýaly käbirleri, Eý Muhammet, bir işimiz bar, çykmazmyň diýip. Allah tebarek we taala pygambere şeý diýip çagyrylmazlygy gaýtaryp, Allah Taalanyň Rasuly haçanda hadys aýdanda hyşyr-wuşuryňy, edýän herekediňizi köpeltmez ýalakka Allanyň Rasulynyň sesiniň üstüne sesiňizi götermäň diýip buýran eken. Allanyň Rasuly bir zat aýdyp durka jim bolup diňlemegi, höwes bolup höwes bilen kabul etmekligi buýran eken. Häzirki zamanada-da Allanyň Resuly diýlende, başga bir alymlaň, ýa bolmasa näçe ýagşyzada-da bolsa, pygamber diýlende jim bolup oturyp diňlemeklik wajyp eken. Şul aýatdan soň Ebu Bekir ýaly sahabalar, Omar razyýallahu anhum ýaly sahabalar Pygamber aleyhissalama bir zat aýtjak bolsalar şo taýdan aýtman, gelip gulagyna pyşyrdaşar ekenler. Ine Pygamber aleyhissalama sylaglary. Häzirki zamanada Pygamber aleyhissalam hadysynda şeýle bar diýseň, Ýerden diýen däldir, alymam diýipdir diýýär. Emma aslynda biziň alymymyz Allanyň Resulydyr. Biziň kudwatymyz, göreldämiz Allanyň Resulydyr. Ine Allanyň Resulyny sylanyşy şu ýoldur. Emma Allanyň Resulynyň sözüniň üstüne söz tutup ýörmeklik Allanyň Resulyny sylaýan diýip boşa gürlemeklik däldir. Nämäni getiren bolsam siziň isleg arzuwyňyz şonuň yzyna düşenine çenlä musulman bolmarsyňyz diýdi. Ine Allanyň Resulynyň goýýan kany. Şoň galakga eger Allanyň Resulynyň ýoly bilen ýöränliginde bize nähili betgelşikgilem bolsa, Nähili milletem bolsa biz oňa boýun bolmaklyk, Resula boýun bolmaklyk, Resul aleýhissalatu wesselama boýun bolmaklyk Alla boýun bolmaklyk eken. Eger oňa günäkärlik etmeklik şerigata gabat gelýän zady buýranlygynda biz ony etmän ters etmekligimiz, ýagny Resula günäkär bolmaklygymyz Allanyň Resulyna günäkär bolmaklyk Alla günäkär bolmaklyk diýen eken. Ýagny olaryň üstüne çykmaň, olaryň üstüne sesiňizi götermäň. Olaryň garşysyna gidip, ýa bolmasa olar bilen edişen ahtlaryňyzy pozmaň diýen eken. Hudaýa ýetirdimmi diýip aýdyşan ekenler. Pygamber aleyhissalatu vesselamyň sünnet tutulyşy şunçalyk. Hatda ozal-da aýdylýar Abdyllaň ogly Omaryň ogly Abdylla bir addy adamynyň däl, Omar razyýallahu anhuň ogly Abdylla Haç meselesinde bir işi aýdanlygynda, Şul işi Pygamber aleyhisselam şeýtdi, menem şonuň üçin şeýdýän diýenliginde sahabalar öz aralarynda Ebu Bekir şeýleräk etdi diýip Pygamberiň edeninden başgaça aýdanlygynda Alladan gorkuň, men Alladan gorkýan siziň üstüňize Alla daş ýagdyrmaşyny diýip gidip Alyň döwründe wallahu alem baryp Ala şikaýat eden eken. Eý, Abdylla, seň kakaň Omar, Ebu Bekir beýleräk etdi. Beýleräk edäýeli diýende men Allaň Resulynyň şeýdenini gördüm. Siz Alladan gorkuň Allaň Resuly diýip durkam, men Allaň Resuly diýýän, a siz Ebu Bekir, Omar diýýäňiz diýip gaty gaharlanyp aýdan eken. Emma Ebu Bekir, Pygamber aleýhissalatu wesselam, Men bilen Ebu Bekiriň parhy pygamberlikdir diýen eken. Menden soň pygamber gelenliginde Omar pygamber bolup gelerdi diýen eken. Şundaly adamlar Hiç bir hatda Ebu Bekriň imanyny, käbir gürrüňlerde Ebu Bekriň imany jyda agyr imandyr diýen eken, jyda güýçli iman diýen eken. Soňky adamlaň birnäçesiniň imanyndan güýçlüdir diýen eken. A biz häzir haýsy adam näme gürleýär ol diýmezden hatda pylany pylan zada haram diýip diýişýär. Halal zada haram diýmeklikde jyda galat käfirçilik bar. Sünneti inkär etmeklikde käfirçilik ýok. Emma halal zada, bolýan zada, üst-üstüne-de sünnet, bolanok, ony etmeklikde günä bar diýmeklik jyda galatdyr. Emma Pygamber aleyhisselamyň buýurmadyk ýolundan sogap gözlemeklikde jyda galatdyr. Ýagny, ýagny Pygamber aleyhisselamyň ýoly bilen ýörelýän ýerde şol zatlara boýun boluş usluby, Pygamber aleyhisselamyň hadysyna, Allanyň aýatyna boýun boluş usluby şunuň ýalakdadyr. Eýýuhen-nas! Aleýkum bihubbi hameletil Kur'ani aleýkum bihubbi ulemaikum la tubgiduhum we la tahseduhum we la tat'anu fihim ela men ahabbahum fekad ahabbeni we men ahabbeni fekad ahabballah we men ebgazahum fekad ebgazani we men ebgazani fekad ebgazallah ela hel bellagt Eý ynsanlar size wäjip bolsun Kur'an hafyzlaň, Kur'any ýat alan adamlary söýmeklik size wäjip bolsun diýen eken. Kur'any ýat alan adamlary Allanyň Resuly iň soňky wesýetlerinde ýatlap gitmekligi, Kur'any ýat alan adamlar Allanyň Resulynyň kalbynda ullakan mekanynyň bardygyny aýtmaklygydyr. Allanyň ýanynda ullakan olaň mekanynyň bardygyny aýtmaklykdyr. Emma biziň halymyz Kurany ýatdan däl ýüzünden okamaklykdan mahrum köpimiz. Hatda kyýamat gününde Allanyň Resuly aýdýar, Hafyz Kuranlar, hamyl Kuranlar özüniň garyndaş maşgalalaryndan birnäçe adamyny, kä hadyslarda onlarça adamyny, kä bir gürrüňlerde ýetmişlerçe adam dowzah wäjip bolan adamyny dowzahdan halas eder diýen. Käfir ýa müşrik adam däl, dowzah wäjip bolan musulman günäkär musulmany özi şoňa şefaatgär bolup alyp gider diýen. Şuňalakga hameletul Kur'andan Kur'any ýat alandan oňa amal edýän adamlaryň mekany Pygamber aleyhissalam ýüreginde şuňalakga derejede eken. Şol keselli wagtynda şolary ýatlap şolary özüniň wasýetlerinde buýrup giden eken. Aleýkum bi hubbi ulemaikum. Size wäjip bolsun özüňiziň alymlaryňyzy söýmeklik. Alym bilen alymyň farky bar. Pygamber aleyhisselam mübärek hadyslarynda ýatlaýar, Ew kema kal, Haýrul ahýari el-ulema we şerrul eşrari el-ulema diýýär. Haýyrlylaň haýyrlysy, iň haýyrly adamlardan haýyrlyrak adamlar alymlardyr diýýär. Iň şerlilerden şerliräk adamlar alymlardyr diýýär. Resul aleýhissalatu wesselamdan soranlarynda, Haýyrlyraklardan haýyrlyrak alymlar Allanyň hökümini ynsanlara ýetirip, öwrenip, ondan soň adamlara öwredýän adamlar. Diňe Allanyň hökümi onuň ýanynda gymmat bolup durýar. Şer alymlar Allanyň hökümi bilen başga hökümleri deňräk görüp, garym-gatym edýän, ýa bolmasa Allanyň höküminden ters işleri Fetwa berip ýa şuňa meňzeş edýän şer adamlaryň şerlirägidir diýen. Maglum bolşy ýalakga am adam Alla, Hudaý saklasyn Alla şirk etsede, Alla şek atyp, Alla bir gep atsada adamlar ony ygtybara almaýar. Emma bir alym bolup, alym donuny geýip, özi çykyp, bir dinde haram edilen zady halal diýip goýberse adamlar halalmyş diýip ynanyp oturyberýär. Şonuň üçin bir özüne däl bitin millete zyýan ýetirip bilýän derejede eken. Şonuň üçin Pygamber aleyhisselam olary söýmeklik wäjipdir diýen eken. Olary gaharlandyrmaň, olara hasatçylyk edäýmäň diýen eken. Ýagny hameletul Kur'anlere, kary Kur'anlere, ýagşy alymlara, ýagny sünneti alymlara, Olara hasatçylyk edäýmäň diýen eken. Göripçilik hiç haçan edäýmäň, olaryň gaharyny getiräýmäň diýen eken. Wala ýagny olary bir ynjydaýmaň, olara zyýan ýetiriji bolaýmaň diýen. Hatda ynjydaýmaň diýen eken. Umumy jesedi taýdan bolmanda, ýa bolmasa başga zatlardan birden bir göwnüne degip bir gep atyp, ýa bir geçeňde birden bir Eliňe eýe bolman eliňi degiren derejede şoňňal derejede alymlary hameletul Kuran karylary ynjydaýmaň diýen eken. Şeýle dämi kim olary söýse meni söýdügi dämi näme? Kim meni söýse onda ol Allany söýdügi dälmi näme diýen. Kim olara olaryň gaharyny getirse, Meniň gaharymy getirdigi dälmi näme? Kim Meniň gaharymy getirse, Allanyň gaharyny getirdigi dälmi? diýen eken. Allany we Allanyň Resulyny we Allanyň ýagşy gören, Allaga itaat edýän alymlaryň gaharyndan Allaň özi bizi gorasyn, olary söýmekligi Pygamber aleyhisselam, ýagny, Ýa alym bol, Ýa öwrediji ýa öwreniji bol, ýa bolmanda eşdüji boluň diýen eken. Ýa bolmanda alymlaň mejlisinde oturyp eşdüji bol, dördünji, bäşinji bolaýma heläk bolarsyň diýen eken. Şol öňdäki üçüsiniň üçüsindenem Allatagala bizi miýesser etsin. Eýýuhennäs aleýkum bis-salawatil hamsi bi-isbagi Wudu'iha we itmami ruku'iha we sujudiha. Eý ynsanlar! Size bäş wagt namaz sypdyrmazlyk siziň boýnuňyza bolsun. Ony ýerbe-ýer okamaklyk, ony rukugyny ruku ýerinde, seždesini sežde ýerinde, täretini täret ýerinde, hemmesini ýerbe-ýer ok edip okamaklyk size boýnuňyza bolsun, ony hiç haçan sypdyraýmaň diýen eken. Eýýuhennäs, ýagny namaz meselesinde-de käbir zatlary degip geçsek, Allah tebarek we taalanyň ilçisiniň pygambere getirip berýän perişdeleriň içinde bolan Jibril ilçiniň pygambere getirip beren zadyndan hemmämiz habarymyz bar. Yslamyň rüküni, yslam bäş sany sütüniň üstündedir diýen eken. Birleri namaz. Allanyň keleme-i şahadatyny bilmän, namazyny okaman, Ýa bolmasa, rozasyny tutman, zekadyny bermän, haç bilen işiň bolman, ondan soň ýakaňy gaýşardyp men musulman diýmeklik, özüňe Ölinçäm-ä maňa dowzah ody ýok diýmeklikden başga zat däldir. Ölinçäm-ä Alla bolsa-da meni dowzaha dykanok, integ-ä ýaşap ýörün diýmeklikden başga zat däldir. Eýýuhen-nas, eddu zekate emwalikum, ela men lem ýueddi zekate fela salate lehu, ela men la salate lehu fela dine lehu, we la sawme lehu, we la hajje lehu, we la jihade lehu, Allahümme hel bellagt. Eý ynsanlar! Malyňyzdaky garyplaryň haklaryny, zekatlaryny, Şeýle dämi, kim zekadyny ödemese, onuň namazy ýokdur. Ýagny eger okasa-da diýen manada. Okamaýan bolsa, ol adamynyň dini-de ýokdur. Kimiň dini ýok bolsa, ol adamynyň rozasy-da ýokdur. Kimiň rozasy ýok bolsa, ol adamynyň hajy-da ýokdur. Kimiň dini bolmasa, rozasy-da ýokdur, hajy-da ýokdur. Ol adam Allah üçin jihad etse-de, ol adam bir dinsiz adamdyr diýen derejede Hudaýa ýetirdimmi diýip Allaha ýüzlenen eken. Käbir başga hadyslarda görülýär, zekat meselesinde maglum bolşy ýalakka Ebu Bekir as-Syddyk razyallahu anhu döwründe adamlar Pygamber aleyhisselam dünýeden geçenden soň ikä bölünen ekenler. Bir toparlary hälki bäş sütüniň bäşisinem ýerine ýetirýän, artyk jihädine çellä, özüniň janyny-tenini Allah ýolunda goýýan bolan eken. Bir bölekleri Eşhedü en la ilahe illallah we enne Muhammeden Rasulullah, Allahdan başga Allah ýok, zyýan peýda Allahdan başgadan däl, Muhammet aleýhissalatu wesselam onuň Rasuly diýşen ekenler we namaz okaşan ekenler. Emma zekady berjek däl diýşen ekenler. Hatda Omar razyýallahu anhu aýdýar, eger Ebu Bekir bolmadyklygynda onda heläk bolşumyz mümkin, aldawa düşüşimiz mümkindir diýen eken. La ilahe illallah diýeni belli derejede, belli wagtda Pygamber aleýhissalam öldürtmedigi üçin. Ebu Bekir Syddyk razyýallahu anhu Pygamber aleýhissalamdan Allahdan deliller bilen Zekadyny bermeýän adamlar bilen ölüm söweşini eden ekenler. Eger-de kelemesini gaýtaryp namazyny okasa-da. Şonuň üçin zekady bolmadygyň dini ýok diýen äheňde aýdylan eken. Dini bolmadygyňam hiç zady ýok diýen ýaly. Häzir käbir adamlar özüniň derejesinde Haýyr-sahawat işleri juda köp edýän, şuňňaly edýän diýip şonsy bilen magtanyp, şonsy ýerlikgildir öýdýär. Emma ynsanyň haýyr-sahawat işleri kabul bolmaklyk şerti bar onuň. Akydaty sahyha diýilýän gerek. Düz akyda gerek. Düz akyda diýilýän zat din. Din diýilýän zat Allaga we onuň Rasulyna ittiba bolmakdyr, diniň bir manasy. Allaha we Allanyň Resulynyň görkezen ýolundan, görkezen çyzygyndan başga çyzyga geçmän, şol çyzyk bilen din tutup ýöretmeklikdir. Ine şuňa din diýilýär. Emma şu dini bolmaýan adamynyň Allanyň Resulynyň buýrugyndan boýun towlap, Allanyň buýrugyny etmän, käsini edip, käsini etmän, namazyndan, kelemesinden, akydasyndan bihabar bolup, bütin dünýäni tasaddyk etse-de, Allah Tagalanyň dergahynda kabul däl. Diniň şerti şu. Birinji şerti. Allah Tebarek we Taalaga şirk etmezden, Allah Taala et, şirk etmedik adamyny ýalkamana ahd eden. Ynsanlaň borjy Allanyň öňünde şirk etmezlik. Şirkiň bir görnüşi Allanyň hökmünden başga höküm bilen hökümlenmeklik şirkiň uly bir görnüşlerinden görnüşdir. Nähilekge görnüş özüniň hökmüni Allaň hökmi ýalakga tutup, ony özüne wezipe berip söýüp ýüregi bilen şonda tutmaklygy Allanyň Allaga şirk etmeklikden başga zat däldir. Şonuň ýalakga derejede. Tä Pygamber as, ýagny Alla, din diýilýän zat Allanyň buýruklaryna we Pygamber aleyhissalamy ýürekden söýünçä. Pygamber aleyhissalam bir gün aýdan, Men, tä musulman bolmarsyňyz, meni özüňiziň eje-kakaňyzdan, bala-çagaňyzdan, özüňizden, malyňyzdan, nebsiňizden, janyňyzdan gowy göreniňize çenli diýen eken. Şol wagtda bize görelde bolmak üçin bolýan hadysalar Omar razyýallahu anhu Ýa Resulallah öz janymdan diýýäňmi diýen eken. Ýagny janymdan-a bir hili diýen ýaly mana berende Pygamber aleyhisselam şu wagt musulmançylyk kämil däl diýen eken. Omar razyýallahu anhu Eý Allanyň Resuly hemme zatdan seni eziz görýän diýende şu wagt musulmançylygyň kämil diýen eken. Şoň ýaly bolanyna çenlä musulmançylyk ýok ynsanda. Allah tebarek we taala Kul in kuntum in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhbibkumullah diýýär. Aýt eý Muhammed aleyhissalatu vesselam Eger Allany söýýän bolsalar, Allah bar diýýär hemme kişi. Emma Pygamber aleyhissalamy inkär edýärler. Jyda köp ýerlerde synlasaň. Allah beýle jogap berýär. Eger aýt olara eger Allany söýýän bolsalar, Onda maňa boýun bol diýip aýt, ýagny Muhammet aleýhissalatu wesselama boýun bolmaklygyny buýur. Eger Allany söýýän bolsaňyz, onda maňa boýun bol diýip aýt olara diýýär Allah Tagala. Ve ma atakumur rasulu fehuzuhu ve ma nehakum anhu fentehu ew kema kal. Allanyň Resuly size näme getirdi, nämeden gaýtardy, ýa näme getiren bolsa ony tutuň, nämeden gaýtaranam bolsa saklanyň diýýär. Indi nämeden saklanmaklygyny Pygamber aleyhisselam görkezen görkezmeleri bar. Kim bir iş etse, bek diňlemeli zat, kim bir iş etse, kim bir täzelik açsa, Meniň buýrugym şo zadyň üstünde bolmasa, şo zat gaýtarylandyr diýýär. Käbir ýagşy işler bar, Allanyň Resulynyň buýrugy ýok üstünde. Ýagşy işdir öýdüp ediberýär. Hälki aýdylyşy ýalakka, Pygamber aleyhissalamyň ýanyna üç sany sahaba gelip, Eý, Allaň Resuly, biri aýdýar, men roza tutjak, ömrüme hiç açmazdan. Gijelerini açýar, ýöne roza däl wagtam açman roza tutjak diýýär. Biri aýdýar, men Allaga hyzmat etjek, öýlenmezden diýýär. Biri aýdýar, Wallahu alem, men Allaha hyzmat etjek, gündiz ýatsamam, gije ýatman kaýym bolup Allaha hyzmat etjek diýýär. Ýaman zat diýmeýän ýaly görseň. Dogrudanam gije ýatman ybadat etjek diýýär. Häzirki biziň gije ýatman Allaha ybadat etjek bolşumyz ýaly. Birleri-de roza tutjak diýýär. Roza tutmaklyk ullakan sogaplaryň biri. Hatda namazdan Sogap diýen gürrüňlerde ýok däl. Sebäbi Alla bilen arasyndaky syr diýip. Birlerem öýlenmän dogrudanam halalam bolsa özüniň wagtyny aýaly bilen işlere meşgul etmän Alla hyzmat etmekligi aýdýar. Ine, Allanyň Resuly aýdýar, Alla kasam bolsun janym tenim elinde bolan Alladan. Men pygamber bolup durup, Alladan iň gorkujyňyz mendirin diýýär. Men pygamber bolup durup, Allanyň buýrugyny iň mähkäm tutujy mendirin diýýär. Bilip goýuň, Allanyň pygamberi bolup men gijeleriniň belli wagtynda ukladym diýýär. Bilip goýuň, men Allanyň rasuly bolup roza tutdum, roza aýynda we başga aýlarda-da roza tutdum käwagt, käwagtam açdym diýýär. Men Allanyň rasuly bolup durup, Öýlendim diýdi. Şo zady gaýtarýar. Häzirki ynsanlaryň haýatynda bir edep, ýa bolsa bir ýagşylyk, ýa şuňalakga bir zat ýaly bolup görünýär kä zat. Emma oňa aslynda zyýan o. Galat geçmek dinden. Meselem bir adamyny Allanyň söýen weliýulla diýilýän bir adam, weliýullalygyna-da bir belli bir çäkgil dokazatelstwo bar bolanlygynda şol adamyny Allaň beren sypatyndan artyk öwmeklik küfürçilik. Bolmasa ýaman iş edeňok şony öwýäň. Ýörite yslamyň özüniň belli çäkdäki kanunlary bar. Şonuň üçin bek bärde aýdyljak bolup bildirinjek bolýan zat din diýilýän zat Alla we Allanyň Resulyna itaat etmek. Pygamber aleyhisselam men siziň ortaňyzda iki sany zat taşlap gitdim. Kim şo zatdan ýapyşsa heläk bolmaz diýýär. Biri Allanyň kitaby, biri onuň Resulynyň ýoly sünneti diýýär. Kim meniň ölen sünnetimi, ozal Pygamber aleyhisselam edýärdi, milletçiligiň içinde taşlanýar. Meselen, ikindi namazyny juda giç okaýar bir millet. Emma Pygamber aleyhisselam giç okamadan gaýtaran ýerleri bar, gijräk. Geçmezinden öň okalýar, emma gijräk okal. Meselem, käbir sünnetleri ýok bolup giden sünnetini kim dikeltse, şonuň dikeldeninden soň, Şol adamlar goýman şo sünneti edip ýörse, ölenine çenli, hatda ölenden soňam şoň sogabyny alyp durar diýýär. Kim me ýaramaz zadyň başyny başlap gitse, ölenine çenli, ölenden soňam şoň günäsini alar diýýär. Pygamberiň buýurmadyk işinde, Hawa, gije ýatman ediber ybadat diýjek ýaly adamlar. Wiý, başarsaň et ukyň tutmasa. Emma aslynda beýle däl eken. Şonuň üçin Pygamber aleyhisselam meň buýurmadyk zadym, meň buýrugy bolmadyk zadym, şol ine meň gaýtaran zadym diýen eken. Şoň ýaly derejede Pygamber aleyhisselam aýdan eken. Eýýuhen-nas, innallaha faradal hajja ala men istata'a ileýhi sebila, we men lem yef'al felyemut ala eýyi halin şa'a ýehudiýen ew nasraniýen ew mejusiýen. Illa en yekune bihi maradun habesehu ew muni'a min sultanin jairin. Ela la nasibe lehu fi şefaati ve la yeridu havzi ela hel bellagt. Käbir ýerlerinde zaif hadyslarda bolşy mümkin. Aslynda zaif hadys diýilýän zat hadysyň özünde gep däl-de, Aýdýan, hadysy rowaýat edýän adamlaň içinde birine şek bolanlygyna zaif hadys diýilýär. Eý ynsanlar! Allah Tagala diýilýän zat hajy kimiň güýji ýetse haj etmekligi farz etdi diýdiler. Kim. hajyny etmese, güýji ýetip durup, gidip bilip durubam hajyny etmän, özi bilkastlaýyn duranlygynda, ol adam islese ýehudy bolup ölsün, islese hristian bolup, islese otparaz bolup ölsün diýen eken. Şeýle dämi, ol adama meniň şefaatymdan nesibe ýokdur diýen eken. Ol adama meniň hawzumdan paý ýokdur diýen eken. Käbir ynsanlar şefaat meselesinde aýdyp geçsek, häzir käbir adamlary Pygamber aleyhisselam pygamberiň ýerinde dursun, ondan göterip Alla sypatyny bermeli däl diýseň, görýäňmi Pygamber aleyhisselamyň şefaatyny inkär edýär diýişýändirler. Emma aslynda Pygamber aleyhisselamyň şefaatyny inkär etmeklik mümkin däl. Pygamber aleyhisselam şefaaty nähilekge derejede? Allah Taala aýatda belli-belli adamlara ýeke Pygamber aleyhisselam däl, belli-belli adamlara şefaata paý berjegini aýdýar. Emma şol şefaata paý alýan adamlaryň özüniň Allaň görkezen adamlaryna şefaat etjekligini buýurýar. Başga Allaň görkezmedik adam, Allaň rahmet etmedigine pygamberi we onuň başgasynyň şefaaty ýok oňa. Şonuň üçin şefaat ýa Resul, ýa Resulallah diýmeklik galat gürrüňdir. Göni pygamberiň özünden, Eý Allaň Resuly maňa şefaat edewür diýmeklik küfürçilik bir galat gürrüňdir. Emma Hudaýa pygamberiň şefaatyndan mahrum etmäwür diýmeklik dine muwafyk bir gürrüňdir. Şefaatgärligi inkär ýok, şefaaty-da pygamberiň özünden soramaklyk küfürçilik galatdyr. Ony Alladan soralýandyr. Sebäbi Alla görkezip, ondan soň şefaat ediljekdir. Allanyň Resuly-da Allanyň şefaat etmez, etdirmejek adamlaryna şefaat diýjek däl. Hatda Pygamber aleyhisselam bir hadysynda aýdýar, Kyýamat gününde men bir käbir adamlara, Meniň ymmatym, eý Allaň Resuly olar! Diýenligimde, Sen senden soň şol adamlaň näme edenini bilýäňmi? Bilemok diýende, olar şeýle müşrikçilik etdi diýende, men-de olardan bizar onda diýip aýtjaklygyny Pygamber aleyhisselam hadys-y mübäreklerinde ýatlaýar. Eýýuhen-nas ihfazû elsinetekum we ebkû a'ýunekum we ahdi'û kulubekum we et'ibû ebdânekum we jâhidû a'dâekum we ammirû mesâcidekum we hallisû îmânekum wensahû ihwânekum we kaddimû li enfusikum wahfazû furucekum وتصدقوا من أموالكم ولا تحاسدوا فتذهب حسناتكم ولا يغتب بعضكم بعضا فتهلكوا ألا هل بلغت Eý ynsanlar, dilleriňizi saklaň diýen eken. Pygamber aleyhisselam bir hadysynda aýdýar, kim iki dodagyň arasyndaky, ýagny dile, diline we iki aýagynyň, iki satalynyň arasyndaky alatyna kefil bolup, eýe bolup, şony saklap bilse, men oňa jennete söz berýän. Ýagny jennete kefil, jenneti şoňa alyşjaklygymy aýdýan. Şoňalakda derejede diliň ýeri bar eken. Hatda günde diliň özi ynsan ukudan oýananlygynda irden dile hemme beden bolup ýalbaryp, Eý dil, sen bizi haýra ertjek, jennete ertjek, sen bizi dowzaha ertjek, Bir ölçäp özüňden ses çykarawor diýip bitin beden dile ýalbarar eken günde irden. Şonuň üçin Pygamber aleyhisselam ihfazu elsinetekum diýen, dilleriňizi saklaň diýen. Käbir hadyslarda Pygamber aleyhisselamdan eý Allaň Resuly maňa bir nesihat et diýende diliňi sakla diýip diliňe bek bol diýip sahabalara aýdan eken. Hatda dymmaklygyň özi bir ybadatyň bir görnüşi eken. Gürläp dursaň dil diýlen zat Gürläberýän eken. We özüňiziň gözleriňizi agladyň diýen eken. Alladan gorkup gözleriňizi agladyň. Pygamber aleyhisselam bir mübärek hadysynda aýdýar, Ýedi sanakga adama Allah tebarek we taala kölege ýok gününde özüniň arşynyň saýasynda kölegelär diýen. Şolaryň biri Allah taala bilen bir özi galyp hiç kimiň görmeýän ýerinde, hiç kim üçin däl, Allahdan gorkup göz ýaş eden adama Allah tebarek we taala dowzah oduny haram etdi diýen eken. Iki sa ýagny şony öz arşynyň kölegesinde kölegelär diýen eken. Ýene bir hadysynda iki sany göze dowzah haram edildi diýen eken. Biri Allahdan gorkup aglan göz, biri Allah üçin garagulduran göz diýen eken. Meselen, Allah ýolunda gije ýatman Bir Allaň müjähitlerini gorap durýamy? Alla üçin ýatman garawul duran göz diýen eken. Ýene-de ýaňky aglan göz. Aglamaýan, Alladan gorkup aglamaýan gözde haýyr ýokdur diýen ýerlerem bar eken. Şonuň üçin bekräk bolup gözüňizi aglatjak bolmaly eken Alladan gorkup. Ýürekleriňizi ýumşadyň diýen eken. Ýürekleriňizi Allah Tagaladan, meselen, Allahdan rahmet umyt edip, Pygamber aleyhisselam käbir sahabalara tä Allah ýalkar diýip şeýle düşünjede jyda umyt etmeseň, Seni Allah dowzaha salyp barýan ýaly Allahdan gorkmasaň imanly bolmarsyň diýen hatda hadysmy ýa alymlaň gürrüňi şoň ýaly gürrüňlerde ýok däl. Ýürekleriňizi Allahdan gorky giriziň diýen eken. Bedenleriňizi ýadadyň diýen eken. Allahnyň ybadaty bilen. Pygamber aleyhisselamyň iman hem-ä sözdür, hemem amaldyr diýşi ýalakka. Indi adamlaňam ukusy tutup ugrady, gysgaltsak, Alla ýolunda Allanyň duşmanlary bilen söweş ediň diýen eken. We mesjitleriňizi dikeldiň diýen eken. Imanlaryňyzy arassalap duruň diýen eken. Pygamber aleyhisselam käwagtlarda näme iş etdiň şu gün diýip özüňizi egzamin alyň, özüňizi ölçäň özüňizden hasap soraň intek sizi tutup hasap soramakalar. Şol hasap soralýan günde sizden hasap soralar emma amala rugsat berilmez diýen eken. Kyýamat gününde tutup hasap soranlarynda waý meni goýber men indi Allah üçin Bitin işler etjek diýseňem goýberilmeýän gününe gelmäkäňiz özüňizden hasap soraň diýşi ýalakka, ýagny imanyňyzy arassalaň diýen eken. Öz musulman doganlaryňyza nesihatyňyzy äpberäýmäň diýen eken. Häki, Pygamber aleýhissalatu wessalamyň, Siziň elliňize barabardyr emr ma'ruf nehi anil münker edýänler diýşi ýalakka. Nesihat, Ed-dinu nesihah diýýär. Din diýilýän zat nesihadyr. Birek-biregiňe, Eý, ynsan! Allahdan gork, şul işi et! diýmeklik, ýagny dindir diýen hadyslardaky ýalakka biri-biriňe haýyr-nesihatlary edip duruň. Utanyp ýa bolmasa şoňňalakga zatlardan saklanman. Ilki bilen nesihady özüňize ediň diýenik. Wekaddimu enfusekum. Ilki özüňize nesihat et, özüňi düzetjek bol, düzet, ondan soň musulman doganyňa nesihat et, ony düzetjek bol diýen. Özüňiziň zyna alatlaryňy saklaň diýen eken. We öz malyňyzdan sadaka berip duruň. Hatda zekatdan zatdanam daşgaryn öz malyňyzdan sadaka berip duruň. Biri-biriňiziň araňyzda göripçilik etmäň. Eger-de göripçilik edäýseňiz, eden hasanat sogaplaryňyz ýok bolup gider diýdi. We gybat edäýmäň, biri-biriňiziň gybatyny edäýmäň. Eger gybatlaryňyzy edişseňiz biri-biriňiziň, onda fetuhliku diýen, heläk bolarsyňyz diýen. Eýýuhen-nas is'aw fi fikaki riqabikum wa'malul haýra liýewmi fakrikum we faqatikum Ýagny, eý ynsanlar, özüňiziň gelejek günleriňiz üçin, garyp boljak günleriňiz üçin haýyr-sahawat işler et diýen eken. Ýagny, kyýamatda size indi hasanat gerek, sogap gerek bolýan güni üçin ullakan gowy haýyr-hasanatlary ediň diýen eken. Ýagny, şo manada aýtdy. Pygamber aleyhisselam bir hadysynda aýdýar, Eger-de adamlar doglan gününden mümkinçilik berlip, doglan gününde seždä maňlaýyny goýup, tä ölen gününe çenlä seždeden maňlaýyny galdyrmadyk adamam kyýamat gününde ondan köpräk ömür berlip, men Allaha ondanam köp gulluk eden bolsam bolmaýarmy diýip, özüniň eden haýyr-hasanadyny az görüp, haýyr-hasanat arzuw eder diýşi ýalaka, garyp günüňiz üçin haýyr-hasanat sogaplar gazanyň diýen eken. Eýýuhen-nas, la tazlimû fe innallaha huwet-talibu limen jara we aleýhi hisabukum we ileýhi iýabukum innehu la ýerda minkum bil ma'syýeti. Eý adamlar zulum edişmäň, çünki zalymyň zalymy talap edip oňa jeza berjek bolýan talapgäri Alladyr diýen eken. Hasabyny etjek-de Alladyr. Ýene-de dolanyp baryp zalymlyk edäýseňiz dolanyp baryp hasap baryp berjek ýeriňiz Allanyň öňüdir diýen eken. Çünki şol hasap soraýan, zalymlardan ar alýan Alla diýilýän zat günä bilen yrza bolýan däldir, oňa günäkär bolaýmaň diýen eken. Eýýuhen-nas, men amile salihan felinefsihi, we men esâe fealeyhâ we mâ rabbuke bizallamin lil-abid. Wettekû ýewmen turja'ûne fîhî ilallâhi sümme tuweffâ kullu nefsin mâ kesebet we hum lâ yuzlemûn. Eý ynsanlar! Kimde kim ýagşy iş edäýse, ol özi üçin edendir diýen eken. Ýagny nesihatynyň ahyryny, ahyrragyny jemläp, Şu zatlary eşideniňizden soň, ýagşy bolsaňyz özüňiz üçin ýagşy diýen eken. Eger-de ýaman bolsaňyz, ýene-de özüňize zyýan edýän ýaman bolarsyňyz. Çünki siziň Robbuňyz Alla diýilýän zat bir adama ýöne ýerden zulum edýän däldir diýen eken. Ýagny, kyýamat gününde günäňiz üçin jeza berlenliginde Alla zalymdyr öýdäýmäň, özüňiz şo günäni, şol zulumy özüňiz, şol azaby gazandyňyz diýip manada aýdan eken. Alladan gorkuň! Näme üçin Allah Tagaladan gorkuň, şol günde Allaga dolanyp barýansyňyz, kyýamat gününde ýene. Ondan soň her bir nefis özüniň gazanan zadyny özüne gowşurylýandyr. Haýyr bolsa haýyr, şer bolsa şer. Ýagşy bolsa jenneti, ýaman bolsa dowzahy edilýändir, ol adama nahak zulum edilýän däldir diýip, Pygamber aleyhisselam aýaty-kerimäni okan eken. Eýýuhen-nas inni kadimun ila Rabbi we kad nu'yet ila nefsi feestewdi'ullaha dinekum we emanetekum wesselamu aleýkum ma'şara ashabi we ala jemi'i ummeti esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh sümme nezele fedehalel menzile fema haraje ba'dehu sallallahu aleýhi we sellem we ala alihi we ashabihi we muhibbihi we sellem. Şondan soň Pygamber aleyhisselam aýdan eken, Eý ynsanlar, indi men Robbuma giduwjy, Allaga duşmaklyga gitmekçi men. Çünki meniň nefsimiň ahyry geldi, meniň nefsim ejizledi. Men sizi Allaga, siziň diniňizi we amanatlary Allaga tabşyrýan. Size Allah Tagalanyň salamatlary bolsun, eý mahşer ynsanlar! We jemi ymmatyma meniň salamym, meniň Alladan dilän rahmedim, berekedim jemi ymmatyma bolsun diýip, şondan soň minberden düşüp, özüniň menziline, jaýyna girip gitdi. Ondan soň Pygamber aleýhissalam şol gapydan çykanyny hiç kim görmedi. Şol şo taýda dünýeden ötdi diýişdiler. Käbir sahabalar Pygamber aleýhissalamyň jan beren wagtynda ýanynda oturan sahabalar Pygamber aleýhissalam jan bermezinden öň bir zady diýýänini görüp, gulaklaryny tutanlarynda Ymmaty, ymmaty diýýänini eşidişdiler. Meniň ymmatymyň haly nähili borka men gidenimden soň? Ymmatymyň haly ýagşy bolawersin eý Robbum! Eý Robbum ymmatyma rahmet edeweri! Ymmatyma rehim edeweri diýip aglap iň soňky kelamlary, ýagny keleme-i şahadatyň öň ýüzündäki kelamlary şo bolup, şeý diýip şondan soň kelemelerini aýdyp Allaga gowuşmaklyga dünýeden ötdi diýdiler. Şol wagtda Pygamber aleyhisselam häzirki görýän görşüňiz ýaly şol özüniň hüjresinde jaýlap, şol hüjresine girenden soň, Şu wesýetlerini aýdyp şol hüjrä girenden soň Pygamber aleyhisselam ikilenç yzyna çykman eken. Allah tebarek we taalanyň rahmedi, Allah tebarek we taalanyň salawaty, magfyredi Pygamber aleyhissalatu wesselama bolsun. Allah tebarek we taalanyň yrzalygy, magfyredi hemmämize, jemi'a mu'min musulmanlara, aýal erkegine musulmanlara bolsun. Allah tebarek we taaladan iki dünýä abatlyk soraýarys. Allah tebarek we taala bütin dünýäň ýüzündäki milletlere Allah taala tarapyndan gelen dini, yslam dini täzeden gaýtaryp bermekligini Allahdan soraýarys. Başga-başga dinleri, başga-başga ýok-ýok hökümleri, aldap gözel edip görkezilýän hökümleri ýok edip Allanyň hökümini biziň aramyzda dikmekligini Allah taaladan soraýarys. Hassatan özümiziň milletimize, özümiziň ýurdumyza Allanyň haýry, Allanyň dini, Allanyň hökümi gelip, Pygamberiň bolşy ýaly bolup, kyýamat gününde Allah Tagalanyň Rasulynyň töwereginde bolmaklygy hemmämize miýesser etsin. Allah Tebarek we Tagalanyň dinine düşünmän, Allah Tagalanyň dininden gözel kanunlar bardyr öýdýän adamlara Allah Tagalanyň özi olara düşünje berip, olaryň düşünjelerine Allah Tagala düşünje goşup, Hä, hak din şul eken, öleniňden soň ýaşaýyş bar eken, asyl biz dünýede ýaşajak bolup ýörüs, dünýede ebedilikdir öýdüp ýörüs welin, hä, ebedilik ýaşalýan, şöhratly bolup, rahat bolunýan ýer ol eken, Jeza çekilýän ýerem ol eken diýip Allahdan gorkmaklygy Allah Taala hemmämiziň kalbymyza miýesser etsin. Allahumma salli we sellim we barik ala Muhammedin we ala alihi we sahbihi ecmain. Ol adamlar aldap töwereginde dini şuňňalakga edip yslamy görkezen bolýan ýasama Görkezmeleri görkezýän adamlara Allah Tagala, belki eger gerek bolsa, olaryň-da ýüregine gerek bolsa, beýle däl eken diýen düşünjäni, Allahdan gorkmaklygy gerek bolsa Allah Tagalaň özi miýesser etsin. Kimiň kalbyna Allahdan gorkmaklyk gerek bolsa Allaň özi bilujy, şolaryň kalbyna miýesser etsin. Kime gerek däl bolsa Allah Tagalanyň gorkusyny salmaklyk kalbyna, onda ol adamlara Allah Tagala gysga ömür berip tiz wagtda Allah Tagalanyň özi jezalaryny bersin. Allah Tebarek we Taala haýyr eden adamlaryň haýyr jezasyny, şer eden adamlaryň jezasyny özi berjekligine wada edýär. Biz-de oňa iman getirýäs. Allahumma salli we sellim we barik ala Muhammedin we ala alihi we sahbihi ecmain bi rahmetike ya erhamer rahimin. Taňry ýalkasyn.